Gipriyer Azatlyk Radiosu, efirde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Türkmen ýörüýti gullukları VPN ulgamlaryna garşy alyp barýan çäklendirme çärelerini ýene-de güýçlendirýär. Türkmen ýörüýti gulluklarının Roden Schwarz Nemes kampaniýasynyň howpsuzlyk enjamlaryndan peýdalanýan bolmak ähtimallygy bardy. Azatlygyň çap eden derňeginden soň Türkmen häkimiýetleri Azatlyk radiosyny ýurtda çäklendirmek boýunça görýän çärelerini ýene-de güýçlendirdi. Azatlygyň Türkmen hökümetiniň çeşmesi Türkmenistanyň howpsuzlyk gulluklarının Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Sayfon 3 VPN ulgamyny ýörüýti nyşana alýanlygyny, şeride häkimiýetleriň beýleki VPN ulgamlary şol sany tölegli ulgamlary petikleýänligini habar berýär. Mundan ozal ýurt içindäki hökümeti ýakyn anamdar çeşme fevralyň aýagyna Türkmenistanyň häkimiýetleriň VPN ulgamlaryna garşy göreşi hemde Azatlygyň saýtyny petikli saklamak boýunça görýän çärelerini güýçlendirenligini habar beripdi. Häkimiýetleriň VPN-lere garşy alyp barýan göreşleriniň tolukyny soňky wagtlarda güýçlenip dowam edýär. Ýatlasak Azatlyk Türkmen häkimiýetleri bilen Roden Schwarz kampaniýasynyň raýatlary ýygyrlamagy degişli enjamlar boýunça hyzmatdaşlyk edýän bolmak ähtimallygy bardy. Derňew işini geçirip 31-nji ýanwarda bu derňewiň netijelerini okuyuculara we dinleýijilere ýetirdi. Munyň ýa-da ýurtda häkimiýetler VPN ulgamlaryny petiklemek boýunça görýän çäreleriniň depkinini güýçlendirdi. Derňewde ma'lum bolşuna görä Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň döwlet edaralarynyň biriniň çeşmesi Roden Schwarz kampaniýasynyň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrligi bilen gönüden güni işleşmeýänligini habar berdi. Ýöne ol kampaniýanyň Türkmen hökümetini üpçün eden enjamlary we ekspert maglumatlary bilen ýörüýti gulluklar raýatlaryň özara elektron aragatnaşygyny ýygyrlaýanlygyny habar berdi. Şeýle-de derňewiň netijelerine görä raýatlary ýygyrlamak işlerini aragatnaşyk pudugyny iş alyp barýan iki ýerli hususy kampaniýa durmuşa geçirýär. Olaryň biriniň ýol başçysy Türkmenistanyň howpsuzlyk gulluklarynyň öňkü işgäri bolup bu firmany gönüden güni Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrligi dolandyrýar. Bu maglumatyň ýany Azatlyk radiosy Roden Schwarz'ın adımları ýygyrlamagy mümkinçilik döredýän enjamlary bardy. Guramoçulukly jenaýet we korrupsiýa maglumatlary proýektiniň kiber howpsuzlyk boýunça hünärmeni Michal Raziek-Wozniak bilen gurrundaş boldy. Ol agzalýan Nemes kampaniýasynyň internet saýtyny hödürleýän adyndan 3 önümini internet aňtamakda hemde VPN-i bökdemekde ulanyp bolýanlygyny tasdiklady. Azatlygyň ýurt içindäki habarçylarynyň maglumatlaryna görä täze ile geçip Türkmenistanyň häkimiýetler ulanjylaryň VPN ulgamlaryndan peýdalanmagyny ömükli päsgelçilik döredip gelýär. Azatlyk radiosynyň Sayfon 3 VPN ulgamy internet ulanjylaryny anonim ýagdaýda Azatlygyň saýtyna girmäge hemde onnak maglumatlary okamagy, dinlemäge we onu çap edilýän videolara tomoşa etmäge mümkinçilik döredýär. Bu tilsimi Azatlygyň saýtyna ýerleşdirilen degişli çelgilerden indirmek mümkin.